Olar diri Orko'nun kampaniýasy Tanymal Türkmen dissidenti. Aşgabatdaky 12-nji ýyl protestleriniň guramaçylarynyň biri bolan Gulgelli Ananýazowyň 2019-njy ýylyň 1-nji ýarymyny Hadaryň kenarynaky Garabogoz, Odolky Bektaş şäherine sürgün edilendigini habar berýär. Ananýazow 2008-nji ýylyň Tomsuny Norwegiýadan bosgunlukdan donanyp gelenini, köşdä köýlerini tutsak edildi we şol ýylyň oktýabryny Türkmenistanyň ýokary sud tarapyndan serhetden bekanun geçmekde günäli tapylyp 11 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Halkara hukuk toporlarynyň koalisiýasy Türkmenistandan alan maglumatlaryna salgylanyp, Ananýazow'a garşy odalky türme möhleti tamam bolmadyndan sehel wagt öň täze hökümüň çykarlandygyny we oňa goşmasy 5 ýyl sürgünlügiň berilendigini habar berýär. Gulgelli Ananýazow 2008-nji ýylda tutsak edilen görmedik garyndaşlary mart aýyna onuň bilen täze tutsakxanasyna ilkinji gezek duşmak mümkinçiligini aldylar we oňa eşik azyk gowşuryp bildiler diýip olary diri Orko'nun kampaniýasynyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle-de Ananýazowyň garyndaşlarynyň soňky 2 aýda onuň bilen telefonyna gurlaşanlykları habar berilýär. Azatlyk bu maglumatlary başga çeşmeler arkaly tasdiklap bilmedi. Gulgelli Ananýazow ilkinji gezek 1990-njy ýylyň 12-nji ýylyny Aşgabatda hökümete garşy guralan protest aksiýalary sebäpli tutsak edilip, bu işin çägini dürli möhletlerde ýyl kesilen 30-a ýakyn protestçiniň arasynda 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 12-nji ýyl protestler sebäpli ýyl kesilenleriň 20 golaý 1996-njy ýylyň ýanwaryny 12-nji ýanwarda bellenilýän hatyry güni münasibetli prezidentiň günä geçişasyny azatlyga çykdy. Emma Ananýazow şol wagt günäsi geçilmedik we soňra Aşgabat 8-ligi diýip adalan tutsaklaryň biri boldy. 1999-njy ýylda günäsi geçilen we 2002-nji ýylda Norwegiýadan gaçyp atalgalan Gulgelli Ananýazow şol ýyl azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanlaryň birleşip öz hukuklary ugruna göreşip bilmezliginiň olary garyplykda we minnet asyna ýaşamagy mezur edýändigini aýtdy. Halkyň ýagdaýyna günnäki çöregini günne zordan tapýar. Hemme millet yaraly gaplan ýaly harlaşyp ýörýäne şol biziň bir milletimiziň şowur boluşy, bir ýerik üýüşip, birleşip, agdy birleşip bilmän üçin şoň ýaly nadan prezidentden gep çekip ýaşaýarsa. Gulgelli Ananýazow 2007-nji ýylda häkimiýet çalşandan soň azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň ahyry kanunlaryň işläp başlajagyny, her gün günüň dowjagyny anansiýaly ananýanlygyny aýtdy. Emma ol soň azatlyga türkmen häkimiýetlerinden ýerine dolanmak baradaky ýüzlenmelerine hiç bir jogap almanlygyny görüň berdi. 2013-nji ýylda BMG'nyň edenetlikli tutsak etmelere garşy iş topar Ananýazowyň tutsak edilmeginiň halkary normalaryna gabat gelmeýändigini aýdyp, onuň azat edilmegine çagyrdy. Olar diri Orko'nun kampaniýasynyň ýazmagyna görä halkary hukuk guramalarynyň Ananýazow hakkynda maglumat berilmegi baradaky talaplaryna Türkmen hökümeti doly ýa-da nädäwir jogap berdi. Şeýle-de kampaniýa Ananýazowyň adynyň 2014-nji ýyldan bäri zorlukly ýitirme edilenleriň koalisiýa tarapyndan çap edilýän täzeleniň sanyny hem girilendigini habar berdi. 2013-nji ýylda döredilen olar diri Orko'nun kampaniýasy Ananýazow'a garşy çykarylan hökümi bekanun diýip atlandyrýar we türkmen häkimiýetlerini ony haýal etmän sürgünlükden oşadyp maşgalasyna gowuşmak üçin Norwegiýa gitmegine mümkinçilik döretmäge çagyrýar. Şeýle-de kampaniýa bu işe halkary jemgyýetçiliginiň goşulmagyna çagyrýar.